Salam hormatly tamaşaçylar. Saylanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sany hem siz bilen diýdarlaşýar. Habarmyň 2023-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna sanyna Türkmenistanyň prezidenti Xitayga safary döwletara gatnaşyklaryny hasa işçileşdirýär. Fransiyada tomaşaçylar kinoteatrlara gaýdyp geldi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sowuklandyrylan gady Germaniýa geldi. İýleşmez Kyrgyzstana iň gowy derewdeçi diýilip eglan edilýär habarlar ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişlerini geçelim. Türkmenistanyň prezidentiniň Xitayga safary döwletara gatnaşyklaryny hasa işçileşdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in çakylygy boýunça 5-6 ýanwarda Pekine döwlet saparyny amala aşyrar. Siýasatçylar bu sapara ýokary baha bermek bilen onuň iki taraplaryň gatnaşyklary hasa güýçlendirjekdigini we iki ýurduň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlyga täze itergi berjekdigini anam bildirýärler diýip elektron neşirlerine bellenilýär. Bellenşi ýaly bu sapar Özbekistanyň Samarkand şäherine Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başlyklarynyň geňeşiniň 20-nji mejlisiniň çägini Türkmenistanyň prezidenti bilen Xi Jinping'in duşugyndan soň meýilleşdirildi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň martyny Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişinden soňra Xitayga amala aşyrjak ilkinji döwlet sapary bolar. Xitaýyň Jemgyýetçilik Ilmlary Akademiýasynyň Rus Günnäwer Ýewropa we Merkezi Aziýa barlalar institutynyň hünärmeni Hanym Zhao Huiron bu sapar iki taraplaryň gatnaşyklarda möhüm tapgyry bolar diýip hasaplaýar. Ol Türkmenistanyň Xitaýa tebii gaz eksport edici ýurt bolup durýanlygyny bellemek bilen ýurtlaryň energetika ulgamyndaky gatnaşyklarynyň iki taraplaryň strategik hyzmatdaşlygynyň diregi bolup durýanlygyny we neft, kimya, telekommunikasiýa we demir ýol ýaly podoklarda hem hyzmatdaşlygyň baý mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Bu sapar iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygy has ýokary derejä çykarar we çuňlaşdyrar. Şeýlede Xitay bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklary täze derejä çykarar diýip Hanym Zhao Huiron belledi. Bellep geçtik iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň täze tapgyry. Xi Jinping'in 2013-nji ýylyň sentýabr aýyna Türkmenistana amala aşyran saparynyň soň işçi häsiýete eýe boldy. Türkmenistan bilen Xitaýyň arasyndaky sowda dolanşygy 2020-nji ýylyň 11 aýyna 10,1 milyard dolara çenli ýokarlandy. Bu örkezji geçen ýyl bilen deňeşdirilende 53,2 götürüm ýokarydyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sowuklandyrylan gady Germaniýa geldi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sowuklandyrylan gadyndan ibarat bolan ilkinji tanker Germaniýa gelip etdi. Maria Enerji Gemisi Wilhelmshaven şäheriniň sowuklandyrylan gaz terminalyna kabul edildi. Bu terminal geçen ýyl gurulupdy. Germaniýada sowuklandyrylan gazy kabul etmek üçin ýene-de 4 san ýüzýän terminallary açmak meýilleşdirilýär. Germaniýada sowuklandyrylan gazyň satyn alynmagy dowam etdirilýär. NBV operatory Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýylla 2 milyon tonna sowuklandyrylan gaz satyn almak babada uzak möhletlen şertnama baglaşdy. Şol wagtda geçen ýyl Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sowuklandyrylan gaz eksportyna bu ýurda köp ýyldan bäri öňdüligi eýleýän Katar bilen deňleşdi. Bilermeler ýurdun Freeport eksport terminalynyň gaýtadan işe girilmegi bilen dünýäde bu ýurda birinji boljakdygyny belleýärler. Bu iki ýurdun her biri geçen ýyl 81,12 milyon tonna sowuklandyrylan tebii gaz eksport etdiler. Şeýlelikde Amerikanyň Birleşen Ştatlary bu ýurda köp ýyldan bäri birinji bolýan Kataryň ornuny talaş etdi. Fransiyada tomaşaçylar kinoteatrlara gaýdyp geldi. Fransiyada koronavirus çäklendirmelerinden soňra tomaşaçylar kinoteatrlara gaýdyp gelýärler. Ýurdun Milli Kino we Multiplikasiýa Merkezining maglumatyna görä 2020-nji ýylda 152 milyon tomaşaçy hasaba alyndy. Ýöne bu görkezji hem pandemiýadan ozalky görkezjiden 4-1 esse azdyr. Ýöne ýurdun kino senagatynyň geljegi has aýdyň seretmege mümkinçilik berdi. Muňa garamadan Fransiyada tomaşaçylaryň kinoteatrlara gaýdyp gelmegi has işçiň ýagdaýdadyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Günorta Koreýa we beýleki ýurtlarda bu pes görkezjide galýar. Paryжyň kinoteatrlary has köp tomaşaçy çekmek üçin dürli maksatnamalary durmuşa geçirýär we dürli sowgatly çäreler guraýar. Iýleşmez Kyrgyzstana iň gowy derewdeçi diýilip eglan edildi.
Qırğızstanyň Abdüşata futbol topurynyň derwedçisi İleşmez Rahat Japarov 2022-nji ýyllaky mögsümiň iň gowy derwedçisi diýilip aglan edildi. Bu arada liganyň Metwut gullugy habar berýär. Türkmenistan gazetiniň elektron neşrine habar berilişine görä, geçen ýylyň futbol mögsüminiň iň gowy wekillerini saýlamak üçin toparlaryň tälimçileriniň, kapitanlarynyň, gödäwçileriň, sport jurnalistlarynyň we sport jemgyýetçileriniň beýleki käbir wekilleriniň gatnaşmagyna ses beriliş geçirli. Feferenler geçen mögsümiň iň gowy derwedçisi hökmüni Türkmenistanly derwedçini saýladylar. Qırğız ligasynyň geçen mögsümine Rahat Japarov 21 duşukda derwedäni gorap, şolaryň 13-sini Goran derwedesinden bir pökkü kem geçirtmedi. Garşydaş toparlaryň futbolçylary mögsümiň dowamyna onuň goraýan derwedesinden 11 pökkü geçirip bildiler. 26 ýaşly Rahat Japarov Abdüşatada geçen ýylyň ýanwaryndan beri çykyş edip gelýär. Ol toparyň düzümini ýurdun çempionu boldy we Qırğızstanyň kubogyny eýeledi. Rahat Japarowyň 2021-nji ýylda Täjikistanda hem iň gowy derwedçi hökmüni ikrar edilenini ýatlatýar. Ol 2019-njy ýyldan beri Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygynynyň hem agzatydyr. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle de Türk universitetleri täze okuw ýyly üçin talip kabul etmäge başlaýar. Türkmenistanyň futbol federasiýasy iň ökdeleri saýlady. Halk Türkiýede oýnar. Ronaldo, Ýewropadaky maksadyma ýetdim. Ýylyň täliýnamasy 2023-nji ýyl ýaly habarlary okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşiklerimiziň innek sanlaryny, ýani ören gaýska wagtda saýlanan habarlar gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş sag bolun.